tekle bolsa da korka öter. Hamala AKP'ne şolany bir alını çıkacakkan bolup durur şonun. Şonça korkar. Leki senam irtiqaytmaly hali şu göre hali. Ağan, inin, atan, qomun, xişan irtiqaydar hali. Sen şu gördü näme geplecek? Sen şu gördü näme cevap verecek? Amalın cevap verecek kim senin? Yaxşı amal eden bolsaň, sen yaxşı ceza görersin. Eger yaramaz amal etsen sen, yaramaz ceza görersin. Çünkü insanı hem diwan bolýany görüň içinde amal salihi boljakken, yaxşı amal boljakken. Allah Rabbul İzzet emmamda tawfik bersin, hidayet bersin, yaxşı amal etmeklige. Allah Rabbul İzzet emmamda tawfik bersin, ibadet etmeklige. Hasaten hem namaziki muhimterin ibadet bolýar, muhimterin, afzalterin ibadet bolýar. Şuna köşüş edelim, namazlara gatnaşalyň, mescide gatnaşalyň. Mescid Allah'ın oyu bolup geliyor, ibadetin yeri bolup geliyor. Awlatlarymyz iki maydacık bolsa, o maydacık awlatlarymyz hem 7 yaş yetişen pilla, şojaga da awlatlarymyzdan mescide keleliň. Olar hem öwredeliň namaz okudup, 10 yaşa baran pilla awlatlarymyz ha uruşturup mescide keleliň, yani urup mescide keleliň. Taýinki awlatlarymyz adet eder ýana. Bugün billeriň awlatlarymyz namaza adet etmepdir biçaralar. Bugün billeriň awlatlarymyz namazy däl. Şonun wejinama atasından, enesinden şonun. Atası enesi biçara sahih tarikada terbiyet bermedi awladyna. Sahih tarikada garaşmady awladyna. Bugün atany geýip ýörýän awlatlarymyz bar elhamdülillah. Ata şökýän awlatlarymyz bar. Ata aby ýetýän awlatlarymyz bar. Ata bir wagt gerekdi sana, indi gerek däl. Sen indi öýlendin, köpeldin, käneldin. Ataň sana muhtaç boldy. Indi sen ataňy sögüp ataň çykar goýordun. Näme üçin? Günahdyk ataňdan batyňynym. Ataň seni ýakşy garaşman eken kiçik pilla. Ataň seni 7 ýaşda pilla eline telefon bermän, mobil bermän meçide keldinde. 10 ýaşda götüňe şapatlap meçide keldinde. Sen böyle yaramaz bolmaýotdyň sen. Sen böyle ataň gowmaýotdyň, ataňa azar bermeýotdyň. Şonuň üçin atalar bolup köşüş edeliň. Eneler bolup köşesse güzerandaki maydacıklara namazda tarap targip berse, peygamberlere kıssalarını aydip bersinler, ahirette bolacak narsalar aydip bersinler. Awlatlarymyz adet alar ýanak, mescide gelip öwrener ýanak, mescidi sirmanyny öwretsek, mescide gelip namaz okymanyny öwretsek, ulamalara ihtiram bermäni öwretsek, ýaşullara garaşmanyny ihtiram bermäni öwretsek, ertegi gün awlatlarymyz bir bakemal awlat bolar ýanak, nikbaht awlat bolar ýanak, namazy awlat bolar ýanak, mihriban awlat bolar ýanak. Ana şonuň üçin atalar, eneler hili köşesin. Şipilde hem barynda ötükünden awlatlara ötüke ketdeli bersin. Git dolaryň öz makamy özü bilen, öz mertebesi özü bilen olaryň. Awlatlar özlerinde durup bersin. Näme bolupdyr, näme bolmapdyr, ötdü gitdi halas. Anynda şipildeki awlatlaryny da köşeş edeliň. Şipildeki maýdalary da köşeş edeliň. Şolary adamzat ýatalyň. Şolary ýakşy adam ýasalyň, ýakşy gödek ýasalyň. Hem ibadet gudar bolsun, hem taat gudar bolsun, hem hurmat gudar bolsun. Alimlara, haýaşullara, her bireklerine edepli bolup, her birekler bir kamyab, kamran we basaadat awlat bolar ýalam. Wa ahiru da'wana elhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme salli ala سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم